Hormatly prezidentimizden gol çeken değişli permanent esasına Türkmenistan'ın garaşsızlığını we öz otuyarlığını kanunçuluğu potolanırmakta. Yurdumuzun iqtisadi kuvvetini we halkara habraýyny arttırmakta. Iqtisadiýetin dürli pudoklaryny ýokary netijeleri gazanmakta öňjeýlik goşan toşanlyklary üçin hemde garaşsyz döwletimizden we mähriban halkymyzyň öňüne bitiren aýratyn hyzmatlaryny köp ýyllaryň dowamyna çeken halal we görelli zähmetini gazanan ýokary netijelerini hüner usatlygyny, joşguny zehinini, ezberligini nazara alyp, şeýle hem beýtarap döwletimizden beýik garaşsyzlygynyň 33 ýyllyk bayramy münasibetli ýurdumyzyň birnäçe raýatlary döwlet sylaglary bilen sylaglany. Döwlet sylaklaryna hemde hormatly atlara münasip bolanlara sylaklamakda barasy, watana halal hyzmat etmekde özleriniň ähli tejribelerini, bilimlerini we zehinlerini bagyş edýän, işlerini ussat, ýokary derejeli hunermenleri, ýurdumyzda nämeňse uly hormat sarpa bilen garalýanynyň ýene bir aýdyn suwtnamasyry. Hut şeýle adamlar maksady okundy, zehinli, borçlaryny görelli ýerine ýetirgen, watana peýda ýetirmäge ymtylýan insanlar ýaş nesiller üçin nusholukdur. Zähmet ýeňişler goýy gazanan üstünlikler dürli urlarda, iqtisadiýetde durmuş wezipelerini çözmekde, ýurdumyzyň işe gurlugyny ösürmekde hemde raýatlaryň abadan durmuşyny, azyk garaşsyzlygyny üpçün etmekde, senagatyn kuwwatyny artdyrmakda çekilen halal zähmetiň netijesidir. Halkymyzyň joşgunly we dörejilikli zähmeti netijesinde watanmyzyň gün-günden güllep ösýänligi bellenli. Gahrman arkadagymyzyň saýetinde, arkadagly gahrman serdarmyzyň baştonlugyna, ägirli durmuş ykdysadydan ötüş barada maksatnamalar hemde senagatlaşdyrmak, diversifikasiýalaşdyrmak, senagat kuwwatyny artdyrmak babatda ýeri tatlamalar üstünlikli durmuşa geçirilýär. Paýtagtymyzda hemde vilayetlerde daşary ýurtlardan getirilýän haritlaň orny tutýan önümleri öndürgen häzirki zaman kärhanalar, ulug aragatnyçyk düzüminiň desgalary, ýaşaýyş durmuş maksatly binalar ulanmaga berilýär. Arkada şäherni gurmagyň ikinji tapgyry hemde beýleki möhüm desgalar gurmak baradaky tatlamalaryň durmuşa geçirilmegi depginde dowam edýär. Şunun bilen bir hatarda bilim we saglyk goraýyş, medeniýet we sport ulgamlarynyň ösürilmegine uly maýy goýumlar bölünip berilýär. Wilayetlerde hatda ýurdumyzyň iň alys günjeklerine çeýle durmuş şertleri düýpli özgörtilýär. Türkmenistanyň şöhratly syýasy, ykdysady we medeni wakalara baý bolan garaşsyz ötüşiniň her ýyly ýurdumyzyň ötüşiň täze belentliklerine tarap okgundy öňe barýanlygyna önämli şaýatlyk edýär. Dawarlara gatnaşyjylar münasip bolan sylaklaryny tüýsürekden buýsanç duýgusy hemde tolgunmalar bilen kabul edip, mähriban halkymyzyň abadançylygynyň hemde edil watanmyzyň kuwwatyny we şöhratyny hasam artdyrmagyň bähwidine çeken zähmetlerini ýokary baha berenligi üçin hormatly prezidentimize hemde gahrman arkadagymyza tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Çıkış edenden aýratyn nyktaýyşlar gali. Olar bu sylaklaryny häzirki bagtyýar günümizde we nurany geljegimizde gurgan ähli ýyllaşlarymyz bilen paýlaşýarlar. Dawarlara gatnaşyjylar hormatly prezidentimiz arkadaşly gahrman serdarmyzy hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadaşymyz iň owat arzularyny aýdyp, öz ähli güýç kuwwatlaryny hemde okuyup başarnyklaryny milli liderimiziň başyna başlanygy häzirki wagtda döwlet başdanmyzyň şol başlanyşlary münasip we üstünlikli dowam edip, durmuşa geçirgen ötüşlere beklenen giňerimli özgörtmelerini amala aşyrmaga bagşlajakdyklaryny ananlar. Şol özgörtmeler halkymyzyň agzybirligini we jewitligini mundan beýlekde pogtorandyrmaga, jemgyýetde durnuklyk üpçün etmäge, mähriban watanmyzyň rowajlygyny gönükdirlendir. Gahrman arkadagymyzyň saýetinde, arkadagly gahrman serdarmyzyň ýol başlygyna watanmyz berkarar Türkmenistanyň garaşsyzlygyny pogtorandyrmak, durmuş ykdysady ötüşini üpçün etmek, ýaşlaryň milli ýörelgeleri esasyna terbiýelenip, hakyky watançylar bolup ýetişmeklerine tagalla edip tapawutlanmak bilen ýurdumyzyň we jemgyýetimiziň ötüşine uly goşun toşýan raýatlarymyzyň zähmetine sarpa we hemde olaň işine münasip baha berip, şeýle adamlary döwlet sylaklary bilen sylaklaýar. Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk beýik bayramçylygynyň öňü siratynda bolup geçýän şeýle guwançly wakalar ýyllaşlarymyzyň türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyzy hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarmyda bolan buýsanjyny hasam artdyrýar. Dawara gatnaşyjylar öz nowatyny hormatly prezidentimiz türkmen halkynyň abadan we bagtly durmuşynyň bähwidine çeken zähmet üçin berilen ýokary baha tüýsürekden hoşarlyk bildirdiler.
Dabarada 33 ýyllygyny garşylayan garaşda döwletimiziň ajaýyp geljegi üçin tüý sürekden hoşallygy beýan edýän sözler aýdyldy. Çykyş edenden belli işleri gali. Olar bu sylaglary häzirki bagtly gününi, nurany geljegini gurýan iýleşleri bilen paýlaşýarlar. Watandaşlarymyzyň köp sanlysy, köp ýyllyk ak ýürekli hemde halal zähmetleri üçin ýöreti sylaglary değişli derejelere münasip bolurlar. Bu tabaralar ýurdumyzda öz tejribesini, bilimini we başarmagyny mähriban watanymyza halal hyzmat etmek ýaly asylly işe bagş eden, öz huneriniň ustatlary we tapawutlanan işgärliň, aýratyn hormat eýeti bolýanlyklarynyň nowatdaky suwutnamasyna urildi. Maksady okkunly, köp taraply, öz borçlaryny nuskuluk derejede ýerine ýetirgen hemde watanymyzyň bähridine tagallasyny gaýyrmaýan adamlaryň görellesi, tutuş halkymyzyň aýratynam ýaşlaň belen sepetleri eýlemäge bolan gazaklanmalaryny höweslerini şertlendirge. Milli iqtisadiyetimiziň toplumlarynda Türkmenistanyň durmuş iqtisady ötüşine hemde halkara awraýynyň belende galmany goşan ägir dolu şahsy goşantlary üçin halk hojalygynyň dürli podoklarynyň tapawutlanan işgärlerine, önemçiligiň öňde barjylaryna, ministerliklerin we podoklyň dolanýyş idaralarynyň tüzümleýin guramalaryň işgärlerine, dörejilik wekillerine ýokary döwlet sylaklaryny gowşurmak hemde hormatly atlara dakmak dawaralary ýokary ruhaniýetlige betlenýär. Döwlet derejesinde sylaklanan adamlar mundan beýlekdi. Ýurdumyzyň hemme taraplaryn gülle ösmegine münasip goşan toşjokdyklaryna inanyrdylar. Döwlet başdanmyzyň beýleşi ýaly watanymyzy ýokary depkinler bilen ösürmekde, milli hemde döwlet maksatnamalaryny üstünlikli durmuşa geçirmekde. Mähriban halkymyzyň hal ýagdaýyny ýygydarly gowlanyryp, watanymyzyň halkara awraýyny ýokarylandyrmakda ýurdumyzyň her bir raýatynyň münasip paý bar. Şunun bilen baglykda garaşsyz ýurdumyzyň ýokary sepetleri ýetmegine uly goşan toşan watandaşlarymyz döwlet derejesinde syla hormaty münasip bolurlar. Garaşsyz beýtarap watanymyz berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, mukaddes garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk bayramyny uly zähmet üstünliklerini betleýärler. Öz başda ötüş ýyllaryna Türkmenistan watanymyza atyrlara ýan saljak beýik işler öterildi. Durmuşyň ähli gurlaryna ýokary netijeler gazanyldy. Şoňa görä de beýtarap döwletimiz öňde barjy ýurtlaň berine urildi. Ählimum agdaberlik, ýokary ruhaniýetlik ýagdaýyna geçen dawaralar halkymyzyň öňden görjülükli işlemegi, özleriniň halal zähmeti bilen ýaşlara görelli bolmagy, gazaklanmalaryny artyrýar. Çekilen zähmete berilen münasip baha durly wezipede işleýänleri täze üstünlikleri de ruhlandyrýar. Döwlet sylaklaryny boýsunç duýgusy hem tolgunma bilen kabul eden adamlar işlerine berilen ýokary baha üçin hormatly prezidentimde hoşallyk bildirdiler. Beýlenerşiýary Türkmenistanyň garaşsyz ötüşiniň her bir geli şanly syýasy, iqtisady, medeni wakalary baýdyr. Bu bolsa ýurdumyzyň ötüşiniň berentliklerine tarap önemli gadam urýanyny aýdynlyk bilen eşgär edýär. Hormatly atlara, ýokary döwlet sylaklaryna münasip bolanlar, sylaklamak dawaralarynyň mukaddes garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk bayramçylygynyň öňü siretinde geçirilmeginiň çuňur mana eýedigini ýagdaýlar. Öz durmuşlaryna ýatdan çykmajak pursatlary betlenen dawaralar üçin olar arkadagly gahrman serdarmyda hemde gahrman arkadagymyda hoşallyk sözlerini aýtdylar. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň ümmülmez pähiminden peder ýoluny, mukaddeslik ýoluny münasip dowam etdirýän alim prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarmyzyň eýtilmez mährinden bugün pajarlap ötýän diýarda iýleşlemimiz bilen, bagtyar watandaşlarymyz bilen bilelikde şeýle uly döwlet sylagyna eýe bolmagym iň belent bagtdyr. Biz her demde Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza şöhrat bolsun, şan bolsun niýet. Meniň ömrümde iň bagtly pursatlaryň biri, şu bagtly pursatlary maňa peşkeş berip şaher paýyn ýapan hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarynyň jany sag bolsun, belent baş aman bolsun, şu pursatdan peýdalanyp şany garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk toý dawarasy bilen Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzy, ähli Türkmen halkyny, ähli sunugy işgärlerini tüýsüremden gutlaýan. Gadim diyar hasig deli ýaş boldy,
Arkadağlı serdarımız siz bilen, Elim yüzügüne gowhar kaş bolly. Arkadağlı serdarımız siz bilen. Şu fursattan peýdalanyp Gahman arkadağımızın, arkadağlı kahraman serdarının canlarının sağ olmagyny, belent başlarının aman bolmagyny, elmadama iýlut we ahwetli tutyan tutumlarynyň rowaj almagyny tüýsüregimden arzu edýär. Mukaddes Garaşsyzlyk bayramynyň öňü sirasynda Türkmen halkynyň milli lideri, Gahraman Arkadağymyzyň, hormatly prezidentimiz, Arkadağly Gahraman serdarymyzyň saýasynda maňa da watana bolan söýgü üçin medalyny eýe bolmak bagty müýesser etdi. Arkadağ şäheriniň saglyk goraýyş müdirliginiň saglyk oýunyň zähmetseýer işler hökmünde bu döwlet synagyna eýe bolmak meniň başymy hasda belende ýetirdi. Şeýle ajaýyp toýlary toýuglaşan döwletimizde Arkadağ şäherinde netijeli zähmet çekmäne uly mümkinçilikleri döreden Gahraman Arkadağymyza, Arkadağly Gahraman serdarymyza köp sağ bolsunlaryny aýdýaryn. Goý Gahraman Arkadağymyzyň, Arkadağly Gahraman serdarymyzyň janlary sağ, ömürleri uzak bolsun. İl yurt bähwitli, umum adamzat ähmiýetli tutyan tutumly işleri hemişe rowaşlyklara ýetirsin. Men Türkmen Galla Önümleri Döwlet Birleşiginiň, Lebap Galla Önümleri Önümçilik Birleşiginiň esasy hünärmeni, biologiýa ilmlarynyň kandidaty Toktamurat Astanow. Peder ýoluny üstünlükli dowam etdirýän Arkadağly Gahraman serdarymyzyň öňden görüjülikli siýasaty, parasatly ýolbaşçylygynda ýurdumyzyň milli iqtisadiýatynyň beýleki budaklary bilen bir hatarda oba hojalyk budagynda uly özgertmeler amala aşyrylýar. Şu ýyl 2024-nji ýylda ýurdumyzyň edermen gallaçylarynyň gazanlan üstünlükleri hem munyň subutnamasydyr. Ýagny ýurdumyzyň gallaçylary watan harmanyna 1.400.000 tonnadan gowrak guşgursak ak buğday tapşyryp özleriniň şertnamalaryny, borçnamalaryny artygy bilen ýerine ýetirdiler. Bu gazanlan üstünlüge Lebap welaýatynyň gallaçylary hem 310.000 tonnadan gowrak buğday taýýarlap özleriniň saldamly goşandyny goşdylar. Bu ýetişdirilen hasylda meniň hem çeken ujupsyzca zähmetimi göz öňünde tutup, hormatly prezidentimiz özüniň nowatdaky şah serpaýyny, ýagny gaýrat medali bilen sylaglady. Şah serpaýy üçin hormatly prezidentimize tüýs ýürekden sag bolsun aýdýaryn. Bu berilen sylag meni mundan beýlegen öndürüjülikli zähmet çekmege, oba hojalyk önümlerini bol hasylyny östürüp ýetişdirmege borçly edýär. Arkadağly Gahraman serdarymyzyň, Gahraman Arkadağymyzyň janlary sag, dik başlary aman olsun. İl yurt bähwetli alyp barýan tutumly işleri hemişe rowaşlyklara beslensin.